Salam dostlar, bu gezekki temamyz smartwatch sagatlary bilen tanyş bolaly. Aziatech kompaniýasynyň 3 sany harydy bolan sagatlaryny ýakyndan göreli. Bu görýän sagadymyz GST 3 Pro smartwatch sagady. Häzir ony raspakowka ederis. Indi bolsa Modia smartwatch Mara 20 seriýasy. Üçünji sagadymyz bolsa DT 70 smartwatch sagady. Geliň raspakowka edeliň. DT 70 smart sagadymyz, geliň ony raspakowka edeliň. Sagadyň özi. Iki sany remeşogy bar eken, silikonowy. Gowy. Zarýadnigi, besprovодnoý. Soňam kožanny remeşogy bar. Islendik web temamyzy telefonymyza programmasyny ustanowka edip goýup bilýäs. Mundan daşary näme priloženiýalar bar.